Bäş ýarymda irden gidýäs. Meň elimde iki sygyr, bärkiler aýallaryň elinde dörtden-bäşden sygyrlar bar. Erkekler irkilşip çekip otyrlar. Çekip ýörler. Pul tapmaly. Agşama gelýär ärindenem öler ýalam taýak iýýär. Ýa-da içgi bir topar adam öýüne jemlenendir. Aýal-a gektarda işläp gelýär, agşam gelýär, sagat gije ikä, üçe çenlem olara durup hyzmat edýär. Şon ýalak Aýallarymyz urlup ýör, sögülip ýör. Heleýmiň heleýligiňi bil diýip gepleýär. A ol erkek men diýip ýöreni dogranam bir heleý. Heleý heleýligini bilýän bolsa. Sebäbi ejesi dädesinden taýak iýip beýdip ýaşaýar, öýlenenden soň erkek oglanam aýalyny urup ýaşaýar. Güýji şoňa ýetýär. Sebäbi edil şoňa ýol berdi. Aýallar.